Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 9 fevral 2022 ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiz lükkeligini şol ýanky gurbanlagan Muhammedin Oradyň we beýleki watandaşlarymyz we maýsap boljak eýrali türkmen dogurlarymyzyň şaýatlyk edip beren görkezmeleri bilen baglanyşykly. Şu neşelli eýýam şol gepleşiklerin 7'si efire berildi. 7 gepleşik intiham dowamyken ýöne siz özüňiz gördüňiz, eşitdiňiz öz gulagyňyz bilen. Nämeler bolup geçýär Türkmenistanyň türmelerinde, näme jebir, jepa görkezilýär, sütem edilýär adamlary, nähili wagşylyklara çelli baryp betilýär. Adamlaryň köpçülikligiň açlykdan ölýäni barady. Hemmesi bar şu taýdy. Gata ağır zat, bize de özmede de eşitmek şu zatları. Bir hepten dovamını bütün Türkmenistan lerdana getirip duvay. Türkmenistan'da bu ağacı görkezmeler bütün dünyanı alkanlarda deyse de bir yanlış var. Yurdun daşındaki köp devletlerde, Avrupa sayılarına, hatta Amerika'da, yenen bir yerlerde bize hat yazıp durarlar ve binahil beyle olyardı. Şeylere, önümden hazır şu siz bilen kem uzak söhbetdeşlik etsekler, sebep özünüz gördüğünüz, yaser edip oturdunuz, entağım devam var, yani şu tayda bir topar vakaları ya soruları men cevap bereyim, onun son şu bilen şu ulukçu tamamlayır. Mesela bizim illeşimiz, ozurların bir aktif illeşimiz var, adı Kofi, şu nickname'i Kofi yazıptır, o näme siz şu maglumatlary ýygnaýaňyz, näme niýet bilen, bulary akıtyp Birleşen Milletler Guramasyna siz dokument edip görkezjekmi? Ya täze Türkmenistanyň soň bulary suç jogap garşylygyna çekmek üçin şu taýda material edip bulunjakmy diýen soragy beripdir. Sag bolun soragyňyz üçin. O hakykatdan biz şolaryň ikisini hem etmekçi, ilki bilene o şu taýda häzir ähli materiallary ýygnap sonra bulary ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barasyndaky sudyna geçirmekçi materiallary. Ol bir. Ikinciden sonra ýurdun içine baramazda täze Türkmenistanyň şu jenayet işine gatnaşan ähli adamlary ýeke-ýekeden suç jogap garşylygyna çekip onun eden jenayetine laýyklykda cezasyny berdirmekçi. Eli bilen eden, evini bilen çeker diye eden marsala goýşaksynlar. Ýöne nähil ceza bolup biler. Bu barada da gatken berilýän sonra bulary täzeden Türkmenistany ýanky ölüm cezasy ýatyrly. Bulara ölüm cezasy nädip bermeli? Bulary adamlar hany ýakmaly diýip ýazyp oturarlar bar, atmaly ýerlerim bar, diýerligini şolary ýere gömeli durarlarym bar. Her hil pikir bardy jemgyýetimiz dörli ýöne. Kanuny darlasak hakykatdan şu gün bizde ölüm cezasy ýatyrylan, ýöne onu dikeltmek üçin şu zatlary ilk başdan häzir düýpli barlyk edip geçirmeli, şaýatlaryň görkezmelerini almaly, soňra da muny halkara sudynyň garamagyny berip, Türkmenistanyň gyrgynçylygyň geçirilerini subut etmeli, genosit diýip aýdylýar rus dilinde. Şonu subut edemezden soň parlamentin kararı bilen, täze saýlanjak parlamentin kararı bilen şu jenayeti, şu gyrgynçylygy amal eden adamlary ya şahsiýetleri kanun öňünde degerli jezany bermek üçin biz wagtlaýynça ölüm cezasyny dikeldiýäs diýip karar çykaryp biler. Parlamentin hukuky bar şu zatlary. Ondan şu adamlar ya 30 ýyllap halka şolary ýaly jebir çepan çekdiren adamlar, şunça sütem zulüm görkezden adamlar, men olar adam diýip atlandyrasym gelemek watandaşlyk. Şol ählisini o cezasyny çekkençe ölüm cezasyny dikeltmek bizim hukukymyzda bar diýip aýtsa bar. Biz näme etmeli aýlanýar? Şo bolundan soňra kim ağır cinayetlerde günahlanýan bolsa
suudun kararı bilen näme etmeli bolsa onu edip bolýar. Tapawdy ýok. Atmalan bolsa, olar asmalan bolsa, ya halkyň talap edişi ýaly ýakmalan bolsa, suud karar çykarar. Eger şonu parlament karar kabul etse, şu ýagdaý boýunça. Yani päsgelçilik bolar diýen pikirden gaty daşdy we uzakda. Onun ýeke sebäbi 30 ýyllap halka şular sütün maryn görkezip jebir baryn çekdirdiler watandaşlar. Şol parlamenta saýlanıp deputat bolup geljeklerim şo halkyň içinden çykan wekiller. Olaram görmän bilmän durmak ýurdun içinde bolýan zatlar ýa bolan zatlar. Ine taýýarlanan materiallar Türkmenistanyň baş prokuroru bunu geçirmeli ýerine geçirer. Sonra o iki ýeke gaçyp giýilenlerim ýurdun içine ekstradisiýa ediler. Interpol'un ismi bilen. Olaňam gaçyp giýilenjek ýeri ýok. Ine gysgaça ýene bir geldik şu barada aýdyp geçmekçi. Sonra yankı UGD adlı lakamlı vatandaşımız ýazypdyr. Ine şolar ýaly 18-20 ýyl tutsakluk möhleti berilen adamlar bar. Bulan köpüsi ýogally, näme bolanyn belli däl, nirde jaýlananyň belli däl. Bular atsyz mazarlarda jaýlapdyrlar. Şolary bilmek üçin, tanamak üçin, ya identifikasiya etmek üçin, kimdigini bilmek üçin, şolaryň emedin gowyrlaryny şoga ya gowyrlary açyp görkezmek, barlamak işleri alınıp barlarmy diýe-de, ýagny onu ekshumasiýa diýilýär, medisina terminine ýa diline aýtsak, o ekshumasiýa edilermi? Men pikir edýän, hukmany ýagdaýda ekshumasiýa işleri geçirilmeli bor. Sebäp bular şol türmelerde açlykdan öldüren, urup öldüren, ýakyp öldüren adamlar hemmesini şol bir çukura taşlanýar ýa atsyz eme ýanky gowyrlarda gömýärler. Şolaryň galyn jesetler tapylsa, şolaryň ýygyna galyn dogan arnaşlaryň gany bilen barlaşdyryp çykarsa bor kimin kimdigini. Şol işleri hökmen edilmeli bor. Südebne medisinska ekspertize diýilýär, şonun geçmeli bor. Bilen mene şol jenayetkarlaryň garşysyna gozulajak jenayet işini goşmaça görkezme ýa-da suwutnama bolup hyzmat eder. Ine senin soramyňa da şeýle jogap. Sonra ýanky Ruslan Artykov diýip bir ýyleşimi ýazypdyr. Ine ýa-şol sen aýdýan bolupny Gurban aga ýazypdyrda. Sen özüň ine şolar ýaly residivist ýa-da sen ine ýanky narkotargowist Türkmenistany tirýek getirdiň, şo tirýekler çekibim halkymyz sanyny çykdy. Ine sen bir tarapdan özüň ejir çeken ýöne beýlik tarapdan sen jenayetkar diýip görkezýän. Ýok, biz razylaşýar, hakykatdanam şol Rustam Artykowyň aýdyşy ýaly ol adam giýdäp oturmak, men tirýegi geçirdim narkotikan Türkmenistany. Elimde ýaragymam bardy diýe atışdymam diýe. Şoň üçin ona jeda berilen. Ýöne şo berilen jedany şol kanunla görkezilşi ýaly dogry dürst şol çekdimi türmede ýa-da şol jedadan artykmys muňa jeda berilmi? Diňe şu Gurban agaň obrazyny aýdýan, ol otaýda 100 miňlerçe adam ol türmelerden geçirildi. Ine ol gozapdyr Gurban agaň meselesini men hem öyle şolar ýaly ine kanun nukta nazardan näme bolmalygyny aýdyp beren. Howa edipdir, jezasy berilipdir 25 ýyl ýa 17 ýyl oturypdyr. Ol adam öldürene. Trek geçiripdir howa. Biz onuň hiç haçan el çarpyp gutlanmak şolar ýaly trek ullanmagynyň Türkmenistana ýa şol gatna diýerler. Ýöne siz pikir edip görün. Gurban aga kan alyp geçen bolsa egnine 10 kilo ýüklendir arkasyna ýa şondan köp götürbilýänler adam. Bar 20 diýip aýdyl şonu. Maýrylyp gelenleri süýrap gaýdanlady şo haltany. Ýöne ol meşwerdäler Türkmenistan üçin. Bir 2002-nji ýylyň gurulgy. Trek Türkmenistanyň ýanky Niýazyň döwrüne eýem 94-nji ýylda ýurdun içi 40 bolýar trekden geraýyn. Ol haltalap getirilýän zat däl. Niýazyň özü onu ýurdun içinde konteynerlap saldy.
Niýazy özi götegeregindäki adamlary, on kömekçileri bilen ýa-da egni pagolular bilen tornolap her günne Türkmenistana salyndy. Ine halky zäherlän tutuş halky geraýyny oturdan hökümet ondan şol halkyn ine Türkmen maşy diýip depe çykaran doňuzy. Ine size şular ýaly jogap ugady. Biz on aýyl etmeli gerekde kim bir aýdaly 1%den yeter yetmez ziyan yetiripdir diýse, ähirisi şol el bilen, halta bilen ya arkasyna gatnadarlar ähirisi şu 1% ýok bütün Türkmenistany getirilen neşe maddalaryny. Galan 99'sy hany hökümetin getiren. Ondan şu ikisinin jenaýatyny terediň bir gapdalyny goýup, siz ine diňe şu siz bolanyňyz üçin halk zäherlendi diýilse onu dogry düzgün bolmamy hadiýen. Ýöne her seniň öz jezasy bolmaly. Berilipdir. Jezasyny suud kesgitläpdir. Ýöne suudun kararyna ýoga. Şu taýda ýani Gurban Atabay geýjegini horlamaly, urmaly, ýenişmeli, dyrnaklaryny iňe sokmaly, naharyny pollan ýala beýdirmeli, çuw ýalaňy saklamaly, urmaly, ýenişmeli, jyn sorgarlaryny goparmakçy bolmaly, ýa uyat ýerine çüýşe dykmaly. Barmy solar ýalda suudun kararyny? Elbetde. Diýmek, şu zatlar oýlap tapan jenaýatkarlar Gurban Atabay'ın kadın olmasa ağır cezadan çekmeli münasip mahluklar. Yani ben şonay değinliydim. Sonra yankı bir daha da etmeli o şutayda tasdiklemeli yeri geldi de olgun Gurban Ağa aitti bağışlayan ağım buraya bir çay içey. Gurban Ağa aitti meni diýdi türmede zäherläp öldürjek boldular. Şol ertirlik naharyma awu garýan ekenler. Şonu maňa bir esker ýigit aýdyp berdi. Sen bir namaz okap oturan halal hon adam aýtmasam boljak gel. Her gün ýerden seniň naharyňy derman garyp berýärler. Onun soran aýdypdyr da näçe gün berdiýse 2-3 gün mer garyp berler. Şondan soň men ýemedim diýdi. Ertirlik naharmy. Ýöne şolum diye yeterlik bolup bir hepdeden soň ennam janymy yara ördü, baş ördü, şular ýaly soň ganap eriňläp durmady diýdi, bitin ýerim galmady diýdi. O taýda çykdy, bu taýda ördü. Ene ol KGB'nin arhivinde ya arsenalyny bolun zäherlerin biri. Gurban Ağa ol 2000-nji ýyllarda urulan bolsa şol ýa berilen bolsa şol nahar naharna garylyp şonu 90-njy ýylyň güýdüne men naharma garyp berdiler. Menem ennam janym ene bir hepde yeter yetmedi wagtda iriňläp akyp abat ýerim galmady. Aýagymda, diýdimde, iki elimde. Eger şo ýyllar ýadyna düşýän bolsa adamyň 90-njy ýylyň güýdünden 92-nji ýyl atylyp ýurtdan çykkança meniň iki elimim saralgydy. Şol ýanky yaran derdinden ol egzema däl, ol başga hiç adam däl. O yaralar düýbünden üýtgeşik watandaşlar. Sebäp şol egzema bolaýmasyn ýa bir şol ýaly ýokary kesel bolaýmasyn Arçman kurorduna da yattım. Gıllarbadım keselhanasyna da yattım. Jebelin yankı sanatoriyasına da gittim. Aňyr ýanyna gara çagyrlyp yankı gızgın suw bar istoçnyk oňa da gittim. Peýdasy ýok. Ýöne beýlek şu ýerlere barıp şular ýaly kesel bejerdiýärmi? Egzema beýlek. Olonky düýbünden üýtgeşik kesel ýa baş ýa ýary. Ol düýbünden üýtgeşik kesel. Sonra Moskva çıkanda şu taýda 4-nji emesi var, upravleniýasy Minzdrav'ın o da şol Kreml'laklar bejerýän eken. Şol Türkmenistanyň şol ýigitler pul töläp şulardan bejerin diýip haýyş edipdirler. Soň maňa jaň etdiler, gelin şu taýda çagyrylýan siziň keseliniz bejerjek. Şonu aýtdylar maňa. Men aýtdym da şu egzema mar kömege daýsaňyz.
Seyretti doktor yok bu egzama dalıydı bu emeli yağdaydı ennamıda giyirdiler daherdi. Yani şonun için şu Kurban Ayağı'nın aydiyanı var daherlerini diye men doğru tasdikleyin sebep öz ennamda hali hadirin var birinci ve iyileri var o koyup bol kalan yerler ikinciden ol gozgap her 3 yılın 5 yılın ol ayağından bıl ayağından başka bir yerlerinde çıkıp durdu çıkıya yettiye yenem böyle yönü erdemede ol özünü alıp barış ol ketelim birbirinden yükleş eğer şol yan bolsa onu bütün ennamın erap akmalı ken yönü bizim ömrüne çorağımız bütün ken men bilyen sebebin nemeden ene ol KGB özüne karşı duran adamlar KGB'nin eli bilen Niyaz'ın ve Berdi Muhammed'in hükümetin oyunu. Enne yine de bir aydılmalı hoş haber var. Enne şol Kurban Ağa yoldaşlar bilen çıkış edip başladı da. Enne soňky 3 günüň dowamyny türmeň iýmiti düýbünden üýtgedi diýip habar geldi. Türkmenistanyň içine atanamly ýerde. Türmelerde öz içinden türmeden gelen haber. Yine öz içinde o 7 adama bir wuhanka çörek berilen bolsa, inni 2 adama bir wuhanka çörek berilýär. Şu. Ol şol gandyň ya şekerin ya da ol pisok diýip ya da şu pesogyň ömedi. Hiç de berilmeli payok verilmeyen bolsa, inni her gün şu bir kruşka ya bir stakan pisok berilýär diýdi saat kan şeker pennileri. Ol mesgiýag nämedigini bilmeýän adamlara inni her gün 50 gram mesgiýag berilýär. Ol etin nämedigini görmeýän adama inni diýe türmelerde tuğli, kaşirli palav sırp berip başladylar. Ne şuun kun ne bolup duranda benem şine edeli. Sebäbi hökümet halkdan gorkan soň edilýär watandaşlar. Sebäp eger halk ayağa kalsa, esasanyň türmedäkiler ayağa kalsa, dım pıtrak boljagy bilýär o döwletiň ya hökümetin. Hiç aman almagy mümkinçiligi ýok. Şoň üçin enni şo berilmeli payoklar berip başlaýar. Bir meselen bir tarap. Beýleki tarapym var. Enni dünya ýaýratda bu habar. Hemme ýerde çykyp dur. Ol bütün Ýewropaýyň territoriýasynda da var. Dünya şol bu adamlaryň saýatlyk görkezmeleri ýaýrak gidip dur. İnglis diline de, rus diline de, türkmençe de. Ine gara enni birden Birleşen Milletler Guramasyndan ya insan hukuklary baradaky beýleki halkara guramalardan şuňlar komissiýa baraýmasyn diýip şolu gelýänçe diýip öňünden gaçyp adamlar naharlap iýdirip başladylar şol adam durkuna gelsin diýip. Gelip barlaýna dene biz olar ýazak ýok ine. Gülli ýalyny normalar, payoklar iýi biçip otylar. Messi görkezmek üçin. Şo ünni Kurban Ağa yoldaşlar bilen aýdan ýalyny çykarmak üçin indi bernilikde oturarlary indi berilmeli payok bilen naharlap başladylar. Berekella şu çıkışlar için ve Kurban Ağa yoldaşları bilen 10 miňlerçe türmelerde 40-50 miň aralygynda adam saklanýardy. Şolun janyny halas edip otylar. Ine iýişiň ulusy, sogabyň hem ulusy şularda. Berekella sag bolup. Men aýtdym gorky ol. Geçen ýylyň toňsyna hem aňyr tarapa geçdi. Gorkansaň ne diýelim? Inne jenayetlaryň üstü açyldy. Ýene-de boljaklardyň birini aýdyp berin, men olguny aýtdym da, inne hökümet olaryň ahar berip başlady. Inne beýleki tarapdan hem şolar uran amanlar var. Ya da türme satçylary ya türme başlygy. Inne şolary ýok edip başlar hökümet. Olary da inne diýir şaýat gerek geldi. Ulandy dyndy. Inne odan ne pakety taklayan bolsa inne odan ne olary gerek gel howplu bolup durdy. Şoň üçin bulary diňe şol maňa aýdysmýar şu Kurban Ağa ya oňun ýanyna maňa berilen zahir berip öldürer naharna ya aty öldürer ya maşyna kapdyryp öldürer ya otla öldürer. Her hil ýollar bilen inni şol özleriniň jenayet etdiren adamlaryny hökümet gysagly ýagdaýda ýok etmeli. Şoň üçin egni pagollar. Ýene bir gede gaýdýar. Siz hiç biriňiz diýir sıpmak aladaňyz ýok. Siziň öz hojaýylaryňyzyň elinden. Sebäp size ýam ullanylan rezin kapşanmy?
Bilen de men gözüňi tutýan erzin edip. Siz şol. Eni sizi ýok etmeli. Ýok emedilersiniz. Ýöne insabyňyz bar bolsa, bir azatçyk cennet gali, halkyňyza rahmetiňen bolsa, ýazynda uğradın eden jenaýatyňyzy we kimse de buyruk berdi. Haçan kimi nirde ýok etdiňiz, nirelerde jaýladyňyz. Şeýdip siz hiç bolmanyna ýygyňyzda galjak çağalaryň adyny arasalap goýarsyňyz. Bolmasa olum ýok. Onu men size şu taýdan aýdym. Her kızadyň jogapkarçylygy bardyr. Hasap maşyny işläp durdy, 95-nji ýylda aýdyldy size. Şonu üns vermedik bolsaňyz, endi wagty geldi. Hasaplaşmaly bolursyňyz. Size häzir öz şol hojaýyllaryňyz häzir ýuwaş-ýuwaşdan gyryp başlar. Ähliňiz bir günne däli, onu bir aý ýetirmek, köpüňiz akidirerler. Nire ýitirim bolanyňyzdan bilmersiň. Ýene şol boljak işiniz şol. Ýoksa bolmajak bolsa onu türmedäkiler näçin nahar berýärler. Korkunçy ne diýer? Korkunçyny sizem ýok ederler. Sen sizem ullanlan erzin. Gerek gelmedi size hiç kimi. Ene vatandaşlar kıyıfkaça aitsak, ene yurdum içinde şu unkûne çelli, ene şu çıkışlar, şu şayetnamalar yararlı bolup geçen vakalar şu. Kalının görürsünüz, seyredersiniz, özünüze gerek neticeni çıkarırsınız. Bizem siz bilen ara gatnaşykda bolup durar, günne gün aşa, habarlaşar durar. Yani şu hepden, bir hepden dowamyny esasy Türkmenistan'ın içini ve daşını lerdana getiren vaka ini Urban Aga'nın yoldaşları bilen beren şaýatlyk görkezmeleri. Başga da adamlarken olaryň berip dur, alynýan goýulyp dur, ýylygyny howlukman. Seredin görün netije çykar. Bolýan şu ulukça men öýümde sağlyk, sağ olun.